Hemmelere salam, gowmad elеңiz, janyňa sagmy. 2025-nji ýylym eýýäm dynyk gelýärmi? Her ýyl boluşýar 2025-nji ýylyň özüne mahsus gyzykly wakalary bolupdy. Hayran aldyrjy pursatlar bolup geçdi. Başda öz durmuşymdaky bolan gyzykly wakalardan bir-ikisini aýdyp bereýin. Birinjisi awgust aýynyň 10-ny. Toý etdik, öýlendim. Maňa derman süýje sözlüm amanım. Zadladym haýaly. Iýul aýynyň 14-üne de Marinfo adly Mary welaýatynyň habar kanalyny öz gelnim bilen bilelikde açdyk we şeýtirip ýeniden dowam etdirip gelýäs. Garaşanymyzdan has gowy netije berdi bu sahypa. Bu sebäpden diýsen begenýän. Başga da iri ownukly problemalary boldy, has gowy wakalar boldy. Hemmesini aýdyp oturmana gerek ýok. Indi bolsa gelelim ýurdumyzda we dünýädäki bolup geçen hayran aldyrjy wakalary, gyzykly pursatlary, gynançly pursatlary size görüň bereýin. İlkinjileriň hataryna Emily Ang tarapyndan, ýani OpenAI tarapyndan Awgust aýynyň 7-sine ChatGPT 5 çykdy diýip men toýumda da bekidäde şeýle bir gutlaw edipdi. ChatGPT 5 çykdy habarmy? Seni has akylly edip görkezdik. ChatGPT 5 has çalt akylly we has çuňur pikir edip bilýär diýilip tanadylypdy. ChatGPT 5 kod yazmaktan başlap gaty köp bölümde ösüş gazanypdy. Köp kişi ýerden oýanan wagty kofasyny nälik içmelik kam diýip ChatGPT'den sorap zat edip şonuň aýdan beren maslahatyna görä kof içenler ýa-da çay içenler gaty kän boldy. We bolmagana da dowam etdi. Indiki habarymyz bolsa oktýabr aýyna resmi taýdan Windows 10 bilen hoşlaşdyk. Microsoft öz goldugyny bethetdirdi we milliýonlarça kompýuter öz işlemeni betedipdi. 2025-nji ýyl asmana serdenmizde kosmos wakalarynda taryhda altyn harplar bilen ýazyljak wakalar gaty kän boldy. Bularyň biri de Artemis 2. Bilemok näçe ýyldan soňlugyny aýyň orbitasyna gidipdik. Ol 4 kosmonawtyň aýyň garanky tarapyndan dünýäni sylanan wagtyny paýlaşan pursatlaryna synydenmizde tüýlerimiz diken-diken bolupdy. Emma asmanda bolup geçen wakadyňa bulardan ibaret däl. Bu ýyl solar maksimum, ýagny günüň iň işçiň bolan ýylydy. Aslynda diňe polislarda görülen auralar bu ýyl has aşaklarda hem görmek mümkin bolupdy. Adamlar taryhda gaty köp kesel bilen söwüşip gelýärler. Bularyň bir ýerde Alzheimer hastalygy 2025-nji ýylyň may aýynda Alzheimer hastalygyna dur diýme başardylar. Bu ösüş insan taryhyna aýa gitmek ýaly uly bir ösüşleriň biri. Sport bölümine göz aýlanmazda bolsa hayran aldyrjy wakalaryň biri Angliýanyň Premier Ligasynda sezonyň ortasyna öz tälimçisini kowan topar özlerini Emily Ang algoritmasyna tapşyrdylar. Ýagny olaryň tälimçisi Emily Ang bolupdy. We şeýdip bu topar Çempionlar Liga biletini 4-nji orunda bolup almak başardylar. Sentýabr aýynda Günorta Aziýada güýçli ýagyş, ýykyjy siller we toprak gaýmana sebäp bolan wakada miňlerçe adam ýitdi. Milliýonlarça adam öýüni ýitirdi. Owalar ýitdi. Bu ýykyjy waka 6 milliard dollarlyk çykdaýja sebäp boldy. 29.06-da bolan 8.18 ballyk bir ýer titreme dünýäde 2021 Ýaponiýadaky ýer titremeden soň iň güýçlüsi diýilip hasap alındy. Geologlara görä bu hadise ýer şarynyň gabagynda uly ýaryk döretdi. Dünýäde bular ýaly wakalar diýsen köp bolup geçdi. Olar aýdyp otursaň aýdyp oturup bermeli. Indi geleli ýurdumyzdaky bolan wakalary. Rim şäherindäki Kapitoliy muzeýinde Türkmenistanyň gadymy sivilizasiýalary adly arheologik serginiň açylyş dawarasy bolupdy. Mektep okuwçylarynyň, talipleriň halkara ders we internet därsleşiklerini jemi 815 medala münasip bolanlygy belliýär. Ýurdumyzyň milli ýygyndy toparlarynyň agdalary halkara ýarışlara gatnaşyp jemi 818 medala münasip boldular. Biziň ödümüz Marinfo bolup hem bularyň käýberleriniň öýlerine gidip söhbetleşip golluk, o videoları
Marinfo sosyal medya sayfalarını tomaş edip bilersiniz. Indiki habarymyz bolsa 2025-nji ýylyň 25-nji oktýabrynda Gazagystan Respublikasynyň Astana şäherine geçiren Türkiýe halklarynyň iň gowy talebi adly bäsleşikde Magtumly adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň tarih hünäriniň 4-nji ýyl talebi Ziyada Yusubowa internet arkaly gatnaşyp 1-nji derejeli diploma, döwşet akylýan nyşany we kuboga munasip boldy. Indiki aýtjak habarym bolsa alymlar tarapyndan paýlaşylan habarlar. Alymlar süňkleriň öz-özüni dikeltmegine kömek etmegiň ýolun tapdylar. Alymlar köp ýyllardan bäri süňk dıkyllygyny peseldiýän we döwülme howpuny ýokarlandyrýan kesel bolan osteoporoz keselini öwrenýärler. Alymlar GPR-133 reseptoryny öwrendiler. Bu reseptor süňk dokumasyny emele getiren öýjükler bolan osteoblastlaryň işini başlatmak üçin bir geçirici ýaly hereket edýär. Ol işçiňleşdirilende bolsa süňkler has berk bolýar. Derman ferişteleri gana goýberlerin mikro robotlar arkaly bellenilen ýere eltip başlanýar. Alymlar çäge däneleriniň ululugyndaky kiçijik robotlar döretdiler. Olar gan damarlary arkaly hereket edip derman feriştelerini zerur ýerine takip eltip soňra bedende eräp ýok bolup bilýär. Bu mikro robotlary dolandyrmak magnet meýdanlarynyň kömegi bilen amala aşyrylýar. Bu bolsa kapsulyny bedeniň zerur böleklerine gönükdirmäge mümkinçilik berýär. Şeýle tehnologiýa az mukdarda derman goýbermäge we bütün bedeni bejereninde zäherli täsirleriň töwekkülçiligini azaltmaga kömek edip biler. Science jurnalynda çap edilen bu makalada bu mikro robotlara ýa doňuzlarda we goýunlarda barlygy görülenli aýdylýar. Robotlar adamlaryň işini elinden alar diýilen bir gorky hem köp ýyllar dowam edip gelýär. Bularyň bir ýerde emeli aňly bir robot ilkinji sapary hirurg gatnaşmazdan öt haltany aýyrmagy başardy. Lukmançylyň taryhynda ilkinji gezek emeli aň tarapyndan dolandyrylýan robot hirurgik operasiýanyň çylşyrymly bölügini öz başlyk amala aşyrdy. Öt haltasyny aýyrmak boýunça operasiýa wagtyna syňa edilýän robot hirurg gatnaşmazdan işiň esasy bölekleriniň bir ýerine ýetirdi. Şol bir wagtyň özünde işläp düzüjüler ulgamyň synaw döwrüne digini we henüz giňden ulanylmaga taýýar däldigini aýtýarlar. Ne görşüňiz ýaly 2025-nji ýylda hem haýran aldyrjy wakalar, gyzykly pursatlar köp boldy. Olaryň ýene-de aýan gaýtşmaly, aýtsaň aýdyp oturup bermeli bolen. Meniň ünsüm çekenlerini siz bilen paýlaşmak istedim. Men aman hümme indiki videolarymda görüşýänçä kanalyma agda bolmagy, videolarymı görüňizde ýaraýan bolsa like goýup dostlaryňyz bilen, ýakynlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videomda görüşýänçä hoş, sag bolun.